Türkmenistan'ın en çeme meçhidinde ruhanlar arda yazıp işten çıkmağa mezur edilýär diýip Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp habar berdiler. Meçhiddäki ruhanlaryň sanyny azaltmak boýunça çäreler paýtagtda hem vilayatlarda geçirilipdir. Azatlyk bilen gürrüňdeş bolan çeşmeleriň maglumatlaryna görä işten çıkanlaryň sany galan din wekillerinden agdyklyk edýär. Aşgabatyň Ony Goly Uly Meçhidinde dini wagtlar geçirýän we dini däpde surlar boýunça ilata hyzmat edýän mollalaryň sany minimal derejä çeline azaldyldy. İşden çykarılanlaryň sany 70%-den hem gowrak. Dip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri 23 aprelde gurrun berdi. Anonimlik şertinde gürleşen çeşmelere görä bu ýagdaý din wekilleriniň goşmaça pul sorap häkimetlere ýüz tutmagynyň ýygyny ýüze çykypdyr. Din wekilleri Türkmenistanyň müftüsine hökümetiň büdjetden pul teristelerini bölüp bermegini sorap ýüz tutdular. Dip Aşgabatly çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä ruhanlaryň bu haýyşy ret edilipdir we ýygyny aýlyk alýan ruhanlaryň sanyny azaltmak görkezmesi gelipdir. Şol sebäpden meçhitlerde aýlyk tölenýän ruhanlar köpçüliklerin boş ödülýär diýip Aşgabatly çeşme aýtdy. Azatlyk radiosy bu ýagdaý bilen baglylykda Türkmenistanyň muftiýatyndan resmi kommentariýa alyp bilmedi. Meçhitlerdäki ýagdaýdan habarly çeşmeler öz isligi boýunça arda ýazyp işden çykmakdan boyun gaçyran din wekilleriniň hem bolanlygyny habar berdiler. Meçhidin imamy olar ýaly ruhanlara garşy jinaýat işiniň gozgaljagyny aýdyp gorkuzdy we mejburi arza ýazdyrdy diýip Çeşme paýtagtyň meçhitleriniň birindäki ýagdaýy suratlandyrdy. Azatlyň habarçylarynyň anyklamagyna görä meçhitlerde adatça 20 golay adam işleýär. Ruhanlardan başga hojalyk we arasaçylyk işini berjä edýänler iş alynýar. Olaryň ählisi Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan tasdiklanýar we olaryň aýlyklary keskitlenýär. Meçhitlerde arasaçylyk işlerini berjä edýän erkek we aýal işgärleri, ýagny ikinji gatda dinanlaryň namazy durýan ýerlerini tämizleýänlere aýlyk tölenýär. Olaryň aglabysy meçhidin imamynyň tanysylary, dinanlary, gyzlary bolýar. Dip Çeşme gurrun berdi. Meçhidin imamynyň aýlygy 3000 manada barabar bolýar. Şeýle-de meçhitlerdäki girdejileriň bir bölegini haýyr-sahawat pullary emele getirýär. Bu pul meçhidin hojalyk zerurlyklary üçin hem ulanylýar diýip meçhit işgärleri düşündirdi. Ruhanlaryň raýatlaryň çakylyklaryna barmagy we dini däp desurlary berjä etmegi ýene bir girdeji şeşmeti bolýar. Mysal üçin agyr tyrky ýüze çykan halatynda hastahana düşeniň hoşarlary we tanyslary ýeňillik üçin aýyt okap bermegini soraýarlar. Anna akşamlaryna aýyt we dünýäsini täzelen adamy soňky ýoluna uğratmagy we onuň üçini, ýedisini we 40-ny sowup bermegi soraýarlar. Dip Çeşme aýtdy we käbir mollalaryň çaklygy üçin $100 möçberinde pul soraýanlygyny belledi. Çeşmeler din wekilleriniň häkimetlerden pul soramagynyň olaryň girdejileriniň azalmagy bilen ilteşikledigini aýdýarlar. Şäherlerde we obalarda halkdan haýyr-sahawat maksatlary üçin ýygnalan pullaryň hasabyna meçhidin hojalyk zerurlyklary, arasalyjy ferişteler, tozan sorucu enjamlar ýaly çykdyjylar edilýär we meçhidin imamy adançysy dünýäsini täzelen merhumlary ýuwyan adamlary hak paýlanýar. Dip Çeşme aýtdy. Meçhid işgärleri halk tarapyndan meýletin pul tapşyrýanlaryň soňky döwürde azalandygyny aýdýarlar. Her hepde any ony juma namazyna gatnaşýanlaryň meçhitlere haýyr-sahawat üçin pul berýän adamlaryň we telekesleriň sany juda azaldy. Adamlar meçhide pul bagşlanyň mätäşleri öz erleri bilen berenlerini makul bilýärler. Dip Çeşme aýtdy. Meçhitlere ilat tarapyndan berilýän pulun azalmagyna halk köpçüliginiň maddi ýagdaýynyň agyrlaşmagy we din wekillerine bolan ynamyň gowşamagy sebäp hökmünde görkezilýär. Köp ýyl bäri dinarlar meçhitlerde hökümetiň halkyň bähbidine garşy kanunlaryny we kararlaryny goldap wagt edip gelýärler. Bu bolsa ýöneköy ilatyň ruhanlary bolan garaýşynyň ýaramallaşmagyny getirdi we halkyň dini bolan ynamyny gaçyrdy. Dip paýtagtly Çeşme öz pikirini paýlaşdy. Türkmenistanyň hökümeti ençimel bäri din wekillerini syýasy maksatlar üçin peýdalanýar. Şol sanda ruhanlar Türkmen prezidentleriniň kitaplary esasında wagt edýärler. Şeýle-de häkimetler ilaty şol sanda telekeçileri meçhitlere, sadakalara we haýyr-sahawat gaznalaryna pul tapşyrmaga mejbur edýär. Türkmenistanda hökümet tarapyndan resmi taýdan boyun almaýan ykdysady kynçylyklar soňky ýyllarda raýatlaryň durmuş derejesiniň peselmegine getirdi. Türkmenabar şäheriniň etegine ýerleşen gadym Amul garasyna syýahata barýan ýaşlardan polisiýa tarapyndan gorkudylyp pul alynmagy barada habarlar gowşýar. Aksama golay bir at gowa salkynlapdy. Galanyň depesinde oturup
günüň batysyny tinleýärdim. Sol wagt birden bir polisiýa isgäri ýanymda duýdansyz peýda bolup, bu ýerde näme isleýärsiň? Bu gala döwlet tarapyndan gorulýan ýadygärlik. Ýör, men seni idara edip sagtyýetiňi barlaýyn diýip meniň elimden çekip masyna mindirmekçi boldy. Men sol wagt jübimde bar bolan 50 manady berip zordan typdym. Deyip Türkmenabat ýaşygyt 16 aprelde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenabat şäher häkimligine Çeşme Amur galasynyň hakykatdan döwlet tarapyndan gorulýan ýadygärlikleriň hataryny bolanyny, ýöne bu ýere raýatlaryň girmeginiň gadagan edilmegi barada nähildir bir görkezmäniň berilmänini aýtdy. Galanyň çäginde häzirki wagtda hiç hili gazy wagtaryş ýa-da awatlaýyş işleri hem geçirilmeýär. Deyip Çeşme aýtdy. Gadim Amur galasy orta asyr şäheri bolup bu ýadygärlik häzirki Türkmenabat şäheriniň günorta etegine ýerleşýär. Tarihi we arheolog tapyndylar Gadim Amur şäherçesiniň taryhda Küpek ýolunyň uğruna ýerleşen möhüm merkezleriň biri bolanyny görkezýär. Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutuny görä Gadim şäherde 2018-nji ýyldan bäri arheolog gazy wagtaryş işleri geçirilýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenabat şäher häkimligine Çeşmesi bu ýerde häzirki wagtda meýdan işleriniň alınıp barylmaýanyny aýdýar. Tarihi ýadygärligiň töweregine haýat aýlanmandyr şeýlede. Ol ýere syýahata barýan adamlardan nähildir bir resmi töleg alınmaýar. Kimiň baryp göresi ýa-da gadymy şäherçäniň ýerleşýän çägine erkin girip görübermeli. Amul galasyny günüň batyşyny synaýan wagtyny polisiýa tarapyndan talananyny aýdýan Türkmenabatly ýaşygyt Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Wakanyň bolan ýerine polisiýa işgär bilen dawalaşmagy özüne mümkinçiligiň bolmanyny gurrun berdi. Türkmenistana polisiýa işgärleriniň jemgyýetçilik ýerlerini, medeni din jalyş merkezlerini, teýilgählerde we beýleki ýerlerde raýatlardan dürli bahanalara esaslanyp pul para sormak tejribeleri ýyllar boýy saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary teýilgählerde gol tutuşup barýan erkekleriň we aýallaryň, ýaş juwanlaryň wagtaly polisiýanyň esasy nişanalaryny öwrülip bilýänliklerini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar polisiýanyň raýatlardan gorkudyp pul almak bilen bagly hadisalaryň köplenç ýaşar babatyny bolup geçýänligini, esasan jemgyýetiň ýaş gatdawynyň häkimetler tarapyndan esassyz we edenetdirikli nişana alynýanyny aýdýarlar. Amul galasynyň 17 aprelde bolup geçen beýleki bir wakada polisiýa işgärleri tarihi ýadygärlige gezelinje baran bir ýaly ulagy ýükläp polisiýa bölümine alyp gidipdirler. Olar bizden nikah şahadatnamalarymyzy görkezmege soradylar. Ýöne biz bu resmi namany elmadama ýanymyzda götürmeýäris. Şonuň üçin görkezip bilmedik. Deyip ýaş jüwüt aýdýar. Polisiýa olara jemgyýetçilik ýerine gol tutuşup ýörmek üçin özlerini nikah şahadatnamalarynyň bolmalydygyny duýdurypdyr. Ýaş jüwütler bu hadise boýunça özleriniň polisiýa işgärlerine 300 manat pul tölemäge mejbur bolanlyklaryny, ýöne özleriniň hiç hili etmişiniň bolmanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň kanunçylygy para almagy, bermegi ýa-da arada durmagy jinaýat hasaplaýar. Ýöne para alnany ýa-da berilenine para berýäniň peýdasyna iş bitirilýär. Amul galasyna bolup geçen gorkudyp pul almalarda ýaşlaryň peýdasyna nähildir bir iş bitirilmändir. Olar özleriniň diňe polisiýa işgärleriniň elinden gutulmak üçin pul bermäge mejbur bolanlyklaryny aýdýarlar. Şeýle edenetdilik gün tertibine gelene türkmenler köplenç Gorkut Atadestanyň däli domruly ýatlaýarlar. Halk döredijligine görä ogu türkmen iline ýaşap geçen däli domrul bir köprü gurup onuň üstünden geçen adamlardan 40 pul geçmediklerden zor bilen ikisi köp pul alypdyr. Jemgyýetiň ýaş gatlygynyň wekillerinden gorkudylyp pul alynmagy ýurda edenetdiligiň dowam edýändigini görkezýär. Deyip yerli synçylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Ýaş raýatlar güýçlenip dowam edýän polisiýa gödäwçiligini özleriniň hereketleriniň edenetdirikli görnüşde gödäwçilikde saklanmagy hökmüne düşündirýärler. Amul galasynda günüň batysyny tinlemeklaryň bahasy 50 manat boldy. Deyip polisiýa tarapyndan gorkudylyp pul alynan ýaş ýigit aýdýar. Köpçülükde el tutuşup ýörejek bolsaňyz ýanyňyzda nikah şahadatnamaňyz bolmaly diýdiler. Deyip Türkmenabatly ýaş gelin geň alýar. Amul galasy 1991-nji ýylda Kerki döwlet taryhy we medeni goruwhanasynyň ygtyýaryna berildi. Azatlyk radiosu bu galanyň iş tertibi boýunça ýerli medeniýet resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Şeýle ýaşlardan polisiýa işgärleri tarapyndan gorkudylyp pul alynmagy boýunça Türkmenabat polisiýa bölümünden resmi tesbir almak finansiýal netije bermeýär. Britaniýanyň Daşary işler ministrligi 23 aprelde Londonda geçirilmegine garaşylan ýokary derejeli Ukraina paragçylyk kepleskleriniň soňky pursatda bir näçe ýokary derejeli diplomatyň ondan çekilmegi sebäpli duýdansyz ýyda tüýsürilendigini ma'lum etdi. Daşary işler ministrlerinden gatnaşmagynda etmeli Ukraina paragçylyk kepleskleri duýsugynyň häzirki gün ýyda tüýsürilendigini tasdiklaýar. Resmi derejeli kepleskler dowam eder. Emma olar metbewd üçin ýapyk bolar diýip
Britaniýanyň Daşary işler edarasy Azatlyk radiosyna beýanat bilen ma'lum etdi. Gepleşikleriň maksady Russiýanyň Ukrainadaky 38 aýlyk harby çudusynyň soňuna çykmak urunda tagalla etmäge gönükdirilmelidi. Emma Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio ýaly bir näçe ýokary derejeli diplomatyň gatnaşmagynyň ýatyrylmagy duýsuň derejesiniň petilmegine hem-de paraçylyk tagallalarynyň gowsamagyna sebäp boldy. Britaniýanyň Daşary işleri sekretary David Lammy hem gepleşiklere gatnaşmazlyk kararyna geldi diýip Sky News habar berdi. Emma bu maglumaty bada wat resmi taýdan tasdiklap bolmady. Ýewropaly bir diplomat atlandyrylmasyzlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna şeýlediydi. Meniň pikirimçe hemmämiz muňa bir meňdes düşündik. Bu Amerikanyň paraçylyk prosesinden çykmaga äden ýene bir ädimi boldy. Beýleki bir Ýewropaly diplomat bolsa, men muny Ukrainanyň üstüne basy hökmünde garaýaryn. Kabul et ýa-da ötägit. Biziň wagtymyz ýok, başga işimiz bar, diýip Azatlyk radiosyna pikirini aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenskiň ýokary derejeli wekillerinden ibaret Ukrainanyň delegasiýasy gepleşikleriň ýygy süýşürilmegine garamazdan Londona bardy. Hiç bir zady garamazdan biz paraçylyk urunda işlemegi dowam etdireriz diýip Zelenskiň kömekçisi Andrei Yermak Telegramda ýazdy. Geçen hepde Rubio, Ukrain we Ýewropa resmiýetleri bilen Parisde duýşuk geçiripdi. Bu duýşuk käbir ötüşleriň gazanylandygy hökmünde garşylandy. Emma soňra Rubio Amerikanyň bu gepleşikleri bilen bagly çydamsızlygyny ýaňytdy we bu tagallalardan dolu çykmagynyň mümkindigini duýdurdy. Amerikanyň vice-prezidenti J.D. Vance 23 aprelde Hindistana eden taparynyň dowamında metbuata beren beýanatynda Amerikanyň Russiýa we Ukraina ören açyk teklip iýerendiklerini aýtdy. Häzir olaryň bu teklibi howa diýmeli ýa-da Amerikanyň bu gepleşiklerden çekilmeli wagty diýip Vance aýtdy. Wall Street Journal, Bloomberg we CNN näşirleriniň habaryna görä, geçen dinç güni Amerikanyň gepleşikçileri Ukraina käbir elçilikleri öz içine alýan tanawy hudurläpdir. Bu tanawda Amerikanyň 2014-nji ýylda Russiýanyň Krim ýarymadasyny özüne birikdirmegini ikrar etmek ähtimallygy we Ukrainanyň NATO agza bolmak meýilleriniň çurt kesik ret edilmegi ýaly ýagdaýlar hem bardy. Bu meseleleriň ikisi de Prezident Zelenski we onuň hökümeti üçin kabul ederliksiz hasaplanýar. Ol bu barada 20 aprelde Kiýewde jurnalistler bilen söhbetdeşliginde ýene bir geze gaýtalapdy.